Karlaksak. Yadımdan çıkarma yemşik. Men o Anna sen toğaşkan turdum näme bolýar birden galasyn gelýärmi näme bolýar sana ben birinji basgança öýdýän men hemme nemeler bir kere TikTokda tanalasy gelýänler diňe sen niýe aýdam sen ýalakdan kän gördüm men haly iş men adym dost şu wagt görýän o 40 miňlik 50 miňlik 30 20 miňe gasabam edem men 40 miňlik 50 miňlik patpişikli bok blogerler var adiň aýdanıp berýän ýa-da aýdanıp berýänler hemme birinji basgança men andan aýdyn maňa sen ýalyk 2 miňlikmi 1 miňlikmi hiç kim adamlar var men töwürümde däl men 1 kilometr diametrinde daýlan bilmeýäňiz siz. Diýberiň diýjek zadyňyz onda hiç problema ýok. Ya sen menden görel alyp kritik etjek bolýan özüňçe men kritik edem de sagdyn kritik edýän. Aňsadyň tapa söýgänmi ki askar bilýär dedem. Sen bolsa agzak, gyýşak, ýemşik. Sen o hakykatdan agzak adam agzak diýlen o ýemşilik onuň men oň ýal kemçiligim ýok maňa şey diýän bolsaň onda men hem aýdaýyn saňa. Kör gözüň oňor. Kör sen oňuň. Göreň ok sen aýnen bolmasa komment okabilen ok. Ýagdaýyňa gynanýan. Ben ýalyk o köçeden geçip barýan plintusyň aşaňdan kän krisalar ýürdi maňa. Hemme jedinem ýerine goýdum. Indi men saňa maslahat bereýin. Sen geleňde ýeki özüň gelme. Ýanyňa şu 30 40 50 miňlikler bar ha. Topla bulary. Üýşürek gelin, üýşürek. Men ýeke-ýekeden wagtym ýok, men işladym. Üýşürek gelin hemme jäňe bile saňa şu saatlar öwredýänler, eliňe telefon tutturanlar, VPN açyp berenler amal ýanyňa. Kim öwredýän bolsa men gruppa goýýan dost. Ýal efir açyp maňa ona taýyň, maňa muna taýyň laýyk basaýyn diýip dilenim oturamma. O men tapadym. Elim aýagym tutýar gidýän işleýän o. Çöregim şey diýýän. Sen heýdip oturamma. Bok. Hiç kim sen no name sen muny kabul et, sen pesdiňi kabul et özüňe. Le getirmeseňem ýürejiň bilip duranlar sen kimdiňmi men kimdiňmi? Özüňe geläýin, tirýap gasyrap ýörmegin. Ali sen ýürek koy. Emmejana salam mehriban dostlar. Bugünkü temamız maskara, rısva, rezil Süleyman Çiğişik, Geday Süleyman Çiğişik, Dilekçi Süleyman Çiğişik, Efirçi Süleyman Çiğişik, kellesinden palçık kuyup veren Süleyman Çiğişik, Siydi gitçen Süleyman Çiğişik. Oğlan iyen duğduna berlen çörege depyan oğlanlar häzirjek golun. Sen vara haramda da näme bul hereketçiklen özüň şo sen nile o sen mi kan öýdýän özüňe? İnim bas diýildi ol ya sen inim mi kan öýdýän özüňe? Bok. Ha? Haramzada, dileýçi, eşek adam ýerine goýulmadyk. Sen kimse dilen durulan, söwülen, diňe özüni gorany, söwünç bilen gorap, özüni gorany, hemmekşe söwünç bilen gorap. Sen nilliň ol, sen mi kan öýdýänmi? Jorabiýän, saçyňy syrýän, utana çağalar görýär, saçyňy syrip bersiň o bir efirdi, o maskara bazdy. Bu adama kemal soğutçup görüp puljaga derip şeydip bersiň, halyş kaka ya kim olay ber? Kim olaysın o Azat Muhammed adın halyş diňe dedem diýilýär, gönşe saňa dedem diýilýär, kaka diýilýär saňa. Biz sen kakaň ýaly adamlar, därik gelip de çüküň çykarma şuň ýalda çüküňi. Şunyňmy güjük? Sen bir efir, şo maskara var, efir. Sen ne halkyň öňünde maskara barsyň, sen özüň hiç gaçanam eýlekleri deňeşdirme. O aramyzda bir tanış olanlar Moskwa şoň bilen jaňlaşdyryp bererker video goýmasyn bagyşla diýjek özüne ýütlemede gürleşdir nämetdir ýüzüm görkezme nämetmi ýalňyşypdyr gaza gelipdir nämetdir ni gürleýän. Tro jigim düşündiňmi maňa bagyşla diýeniň maňa neme diýeniň video goýma diýeniň oýnany o. Sen atpişal ederdiň hemme adam maskara bazda onu. Ona serede bol oturuşuna serede aydar o erkeklik muamele sığır yibanni özüne kast edip beren dalban bile maskara baz iyile gülkü Maňa serede 2 manat pul edilýän zat o bolo muny bol oturuşuna nämeden hapa söň kurlayan sen edibilýän şo diýän zadyňy sen götüň ýumany eliň ýetene sığır yibanni familýaňda gyz bolsa nämeder ni kurlayan da oňa sen şunňa şunňa nira sen nira tüm ýumany eliň degen o sen o porsa ýagşdan ýagşa suga düşýän o sen özüň o näme kimdir nöýdýän özüňe sen nilýä oğlum güjük gürlämegin nahuy maskara wa türkmanyň içinde efir edip başga milletler bilen ýaşyp olan jezasyny edip bok içip aýlanyp berdiň üstünden palçyk goýup aýlanyp berdiň maskara wa haramzada bilen sen ýalaklara şu wagtda seni çäre sen ýalaga bir gedek aýdylanyp düşünýän bolsaň düşünerdiň sen birinji gedekde düşünerdiň onu bi gaýrat galyň eşenk ýala ýüzüň wa haramzada näme etseň düşüneň o sen özüň men oglum ýaşyndaky adam çağam sen men bile çağamyň ýerinde şu aňryňda erkek bolmasa şoň ýalyk bolýar da bir çağa kakasyndan bir terbiýe almasa kaka
Bara gümmol şu internetten ara gümmol gadır bilmez haramzada iyen çöreğine depen. Näme diye özüm 2000-nji ýyl Aşgabatda ýaşaýan. Öýdeçi gowja eklejek, söýjek, maşynaja, okuluja addelne ýaşatjak. Sypaty owadanja bolan. Bolsa aýdym menem äre çykjak diýär. Menem çyksa şoň ýaly tapylda da on niýe size soňky döwür bilýän şu ýaşlaň ara bir kilek istegazulary köpelip öldür. Şu hondan berdi ýaşlamaz. Bolýar 2005-6-njy ýyl Alman suýaljak 18-19 ýaşlyga ýyl bolsaň onna bolýar diňleseň hem bolýar özüň 2000-njy ýyl garry bir gelneje özüň. 2000 bolsaň ujeden gelipdir ýaşyň. Bolýar şonça kriteriýaň ýerine ýetirdi. Sen näme berjek ýerine? Sen özüň näme biljek ýerine? Satwestwo detmeli oglan saňa şonça demetjek. Oglan saňa şonça da 65 ödetjek. Bolsa sen satwestwo detmeli şoňa. Sen näme biljek oň ýerine? Bollumy şomy diňe? Bar berbiljek şoň bollumy? Onky döwür ýaşlaň istegardy olar. Gaty köpey bar, seredýän 10 metr, 10 metr, 10 metr, 10 metr. Aň satma bu döwürde her diýen zadyň öňe atyp durar ýaly. Mara şu gıylarda bir zada ünsverdim da nirde moju çok sipi çok neme jagıylar jayıcalar şolong istegardylar köp. O nimam bolsun. Akuratna üzümün suyu alacak gara ogodan jagıylar wa. Hemmesi sada gürlän akuratna gürleşip satwestwo etmeli. Sen oglandan şonça da istäbilýän olsa sen şoň derine satwestwo etmesen özüňem okuluja bolmaly. Özüňem okuluja bolmaly. Özüňem bir durmuşda bir zatlar başaran adam bolmaly. 24 ýaşly niriň var garry oturanyňdan hili çyçak oturanyňdan 10 sam bolsun. Ama hada gerek şoň ýaly bagulda top benim. Olan menki durdar, oňuşlar, bir oglan bilen oňuş. Onlar doktora görnilki başlaýan kellejeňe barlat psihopodдержкал doktorlardan bilen ondan soň düzelip bir sabraja edip ondan soň bir durmuş gurmana taýyn bolar. Apaka 24 ýaş apsyň, ýa-ni 24 ýaşynda bir taparsyň indi. Şuňa da isleýän giler soňda galýandyr habaryňyz bolsun. Niýde aýdyşmy ala özümiň suwy ýazak, owadan jagýlaryň sada. Bilýärmi, niýe rit beren çarşak ýal barmakly gyýlar we olar ama olam gerek, bulam gerek. Goýuň da arawda 21-nji asar hemme da size gerek, bize gerek. Kämdi? Oňuşuň ýaşlar, oňuşuň. Haýde, kapa.